Her kim Resulullah bilen, Allah'ın getiren şer'i bilen tarap bolsa, müminler, sahabalar tutan yolu, hulafâ-i yolundan, eýmelerin yolundan aýryp da başga yola gitse, nuwallihi ma tawalla. Cezasını emedir, şoňa tahsin eder, şoňa tezyin eder, bezer, awadallar ma tawalla özüne ýaxşy görändir. Şu adam hak beyan bolup açıklanandan sonra Resulullah aýtdy sallallahu aleyhi ve sellem yürüdi şu yoldan. Şu yolu werkedi amelen we söz bilen aýtdy. Sahabalar da ondan sonra bunu beyan etdi, iblag etdi, yetiştirdi. Şundan gelen sonra bir adam şu yoldan gayri yol. Şolan eden amaldan gayri amal etse, yani bid'at, etiqatda bolsun, amalda bolsun, sulukda bolsun, her zatda bolsun bid'at diýdi. Nuwallihi ma tawalla, mujazaty näme? Şu özüne tutan ters ýolu Hudaý Taala awada edip berkedi, mujazaty şu. Ýa-ni bir aýtdy bir bende Huda, falan zat diýemde, falan ahullah hyýwada hak gelinäme? We hyýwada okuymak delilmi? Hüccet mi? Senede şer'i mi? Her ýerde okuysan. Hyýwada okan adamdan Allah'ın kitabyny dämi?